Gurbanlyk gatgow bayramçylyk çat. Ähli musulman dogalarymyň berýän sadaklary kabul bolsun. Sen borjuny ýerine ýetirdiňmi? Yo. Pulum ýok, indiki elederinna. Düşnükli. Siz adamlar täwil bolsa qarz edip belleýär. Gurbanlyga gedip gelende pulum ýok diýär. Qarz edip sadaka edip bolýarmy? Qarz edip gurbanlyk bermek ýa-da sadaka etmek bolanyp, täwiliňi şoňa düşünýärmi? Gurbanlykda baýlara, hemme zady bar adamlara sadaka beren bolýar. Sadakany garip gatarlara, maýyplara, öýsüzlere paýlamaly. Sadakany özi şol manini berýär. Biziň asyl niýetimiz sadaka bermek. Kime beren näme tapady bu? Aty ýalňyş pikir akylsyz. Sadaka baý adama berilmeýär. Sebäbi ol mätäç däldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde sadaka baý adama, işleýän adama däldir. Sebäbi ol mätäç däldir. Näme üçin berip sadaka etmek bolanyp? Men sana ol berýän berýän. Özüň mätäç wagtyň ilk özüň borçdan çykarmaly. Musulman dinimizde ilk özüňi maşgalaň ýeterlik derejede üpjün etmeli. Ondan soň başgalarına kömek etmeli. Qarz edip alan pulun sen pulun däl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eliniň ýokarsynaky aşagdakydan haýyrlydyr. İlk özüňden başla diýär. Bu hadisinde ilk özüňi maşgalaň üpjün et. Soň başgalara kömek et. Dogry aýtdyň çat. Bu 5 günlük ýalançy dünýede baýlyk diýip soňundan pişmanlyk görüp borçlarymyzy, amallarymyzy ýatdan çykardyk. Dünýä seni terk eder, ýöne edin ýaşylygyny terk etmez.